Salam mehriban tomoshachilarimiz. Bugun Göbel poytaxtimiz Aşgabat şäherini, Täkim Paykas ummany magtumuly Praga ýylyny Aşgabat şäher medeniyet müdürliginiň Bäşim Nuralady Naqy çağalar çeperçilik mektebiniň gurnamagyny 1-nji iýun bütün dünýä çağalar güni münasip etli Bäşim Nuralynyň uçgunlary Bahtiýar ýaşlar atly döredüjilik fergisi geçirilýär. Biz hem bu ferge Atawatan media topar bolup gatnaşmana geldik. Onu näme mehribanlar? Bu ýerden gywykly video şekilleri ähli jamy doly tomaşa edelim. Atawatan TV'den daşlaşma. Bäşim Nuralady Naqy çağalar çeperçilik mektebiniň okuwçylarynyň döreden eserleri görkebilýär. Sergide suratkeşleriň 386-dan gowrak işleri bolup, olarda nakkaş, grafika, hali, keramika, heykel eserleri görkebilýär. Bu sanat eserlerine Bahtiýar zamanyň wasfy, peysajlar, milli däp desturlarymyz, owa durmuşy hemde magtumuly Pragynyň 300 ýyllygyna bagşlanan eserler görkebilýär. Bundan başga bu sanat eserlerine ewi watanymyzyň gözel tebigaty, ak mermeri, owadan şäherimiz arasy afuda ýurdumyz, günnelik durmuşynyň gyzykly sahnalary münasip suratlandyrilýär. Mehriban tomoshaçylarymyz, geliňini bolsa Bäşim Nuralady Naqy çağalar çeperçilik mektebiniň direktor bilen söhbetdeş bolalım. Salam. Salam. Ben Bäşim Nuralady Naqy çağalar çeperçilik mektebiniň direktory Öweli Ýagmyr. Fana bugünkü günde 1-nji ýygyň halkara çağalar gorumak güni münasip etli Bäşim Nuralyň uçgunlary Bahtiýar ýaşlar atly fer gurnap, ene şu günde halk köpçüligine hödür etdik. Gahrman arkadagy gahrman terden başda durmaklygyny ýaşlarymyzyň ilmde, bilimde öňe gitmekli üçin döredilýän mümkinçilikleri ünsden gaçyrman şonu bu ýönt söýlen ýaşlarymyza ýetirip türkmen sunatyny gülletmeklikde, türkmen sunatynyň ähli uğurlaryny salgylanmagy ýaşlarymyza çağırş etdik. Ýaşlarym öz gezegine we saýlap alan hünärleriniň uğuru boýunça nakkaşçylyk eserleri, heykel taraşlyk uğuru boýunça şeýle-de dergärçilik hemde haly uğurlary boýunça 4 uğur boýunça Bäşim Nuralady Naqy çağalar çeperçilik hereket edýär. Şol uğurlar esasynda näşe sergi zalymyzda 380-den ograk biz işi halk köpçüligine hödür etdik. Bu işlerde ýaşlar öz kalbyndan pek kalbyndan suly renkler bilen kagaz ýüzüne gülleriň tebigatynyň ogadan kesbini şeýle-de milliligimizi öz ene atalary bilen bagly, maşgalasy bilen bagly, çağalyk dünýäsi bilen bagly şeýle-de bir erkany tebigatynyň gözel kesiplerini beýan etmäni çaldy. Şeýle-de şo çağalyklaryna garamazdan olar taryhy temalarda fer salan pursatlaryny käbir eserlerde görmek bolýar. Bu ozan beýan gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň biz ýaşlara bildirýän anamyny körbeje nesiller özleriniň başaryny bilen alyp şonu baýdak edinýänlikleriniň aýdyn tutnamasy diýip düşünýär. Ene şu günde halk köpçülig hem şu sergimizde bir höwes bilen gatnaşdylar. Bärde her bir gelen ene atalar özleriniň Bahtiýar çağalarynyň başarnyklaryna berekella diýip şu sergi jaýymyzy aýdym saz bilen bir doly şowgun bilen gurşap aldylar. Ene şeýle pursatdan peýdalanyp ýaşlarymyzyň ilmde, bilimde öňe gitmeklik üçin azaýyp mümkinçilikler döredildi. Şol mümkinçilikleri bolsany biz giňden peýdalanýar hemde ýaşlarym öz gezegine sunuga türkmen sunatyny gülletmeklikde täze işleri çykarmana çalyşýarlar. Biz hem şeýle azaýyp pursatlardan peýdalanyp ene şular ýaly sungatymyzy gülletmeklikde, milliligimizi täze uçgun bermeklikde, taryhymyzy öwrenip, şunyň ajaýyp ötüşi bilen sallaşdyryp, täze işlerde öğretmeklik biziň hem öňümizde koýan baş maksatymyz bolup durýar. Ene biz şeýle ajaýyp pursatlar beren gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy çyn ýürekden sawoldan aýdýar pursatdan peýdalanyp bolsany gahrman arkadagy gahrman serdarymyň janlarynyň sag bolmagy, başlarynyň dik bolmagy, il ýurt bähbetli alyp barýan her bir tutumly işleriň rowaş bolmagyny arzu edýär. Sağ olun Ýagmyr, size de alyp barýan işleriňize üstünlik arzu edýär. Men Aşgabat şäher medeniyet müdürliginiň Bäşim Nuralady Naqy çağalar çeperçilik mektebiniň 2-nji synp okuwçysy Alpalan Daýberenov. Men bu sergide Türkmenistan şahsy adamlarynyň suratlarynyň, ýagny portretleriniň suratyny çekdim. Men bu suratda ilkinji suratym
Ödökýän ýerim hemşe Bäş Nurali adyna sagla çeperçilik mektebi. Bäş Nuralynyň Halipamyzyň portreti bu grafika işi bolup durýar. Bu ilkelen gara kagazyň ýüzünde adamyň keşfini ýaktalyp şo garaňky reňkden taýlandyrmaly we muňa hemşe ak kalam bilen hem has köp işlenildi. Muňa hemşe bir aýyň dowamynda bu suraty çek bu tordy ilkelen bu suraty çekmäkem ilkelen bu suratyň eskizlerini ýa-ni ölüňlerini bir näçe wagtlap çekdim. Mahtumul Pragynyň portreti hem kofede çekilen grafik iş bolup durýar. Hem ilkelen kofe bilen ýapylyp ondan soň kolorlaryny goýrak alyp goýrak işlenilýär. Ondan soň renkli durly galamlar bilen işledim. Bunu hem çekenme bir hepde şolaryýalyk wagtlarda çekdim. Nada esasen hem şo Halipamyz Serhat Babaýewiň heykeltaraşyň portreti. Bunu hem öz stilimde gördüm ve grafik iş bolup durýar. Nada şo Türkmenistanyň atgazanan artisti hem şo Atygel Garyaýew Fary kagazyň ýüzüne alyp şo ilkelen sunugyny alyp ondan soň kofe bilen başladym. Ondan kofe bilen başlap ondan soň üstünden durly renkli galamlar bilen işledim. Ondan Mahtumul'un keşfini ilkinci suratlandıran suratkeşimiz Ayhan Hacıyewiň portreti. Bunu hem şo kömür galamy, ýani şo kömür reňki bilen işledim. Bunu ilkelen şo galam bilen resununy alyp, ondan soň kömür bilen kölege ýerlerini, onu açyk ýerlerini pozguç bilen zat bilen pozuşdurup zat edip işlenilýär. Bu sergiýimin hem diňe bir ýerde de aýsam, bärde de hem şo portretler, ýani adamyň keşfi. Bu serginde hemen özüm hem şo Durdy Bayramow, şo Ayhan Hacıyewiň portreti, ýani adamyň keşfini suratlandyrmak we adamyň içki dünýäsini ben bu portretleri diňe bir adam keşfedýärdi, onuň içki dünýäsini hem öz ýüzüne çykarmaga çalışdym. Men Aşgabat şäher Medeniyet Müdürlüğiniň Bäş Nuraly adına çağalar çeperçilik mekdebiniň 2-nji sınıf okuwçysy Aýjeren Gelnimradowa. Men bu sergide öz narly suratymy arada gürrüň bermekçi. Bu narly suratymda men mozaika sin ulandym. Mozaika sinini etmek üçin, ýani suraty çekdirmek üçin men bir näçe wagtymy sarf etdim. Bu suratda narlaryň hem de naryň üstüne gonyp duran uşul şekili şekillendirilen. Bu suratymda men durly renkleri, nar üçin bir gyzyl renk ulanman, goýak renkleri hem ulandym. Şeýle hem narlaryň dökülen däneleri suratlandyrylan. Geljekde de şeýle işleri mundan hem har gowy ýerine ýetirer.